Türkmenözbek serhedine Gazagystana barýan ýük ulagly 8 Türkmenistana saklandy. Olar gaçakçylykda aýplanýar. Türkmenözbek serhediniň Daşowut welaýatynyň Könürgenç etrafynda ýerleşýän gümrük geçirgesinde renkli metal önümlerini alyp barýan 8 ýük ulagy türkmen serhetçileri tarapyndan saklandy. Ýük ulagyň iýeleri 8 Türkmenistanly, olaryň 6-sy etniki Gazak, 2-si türkmen. Häzirki wagtda Könürgenç etrafynyň polisiýa bölüminiň deslapky tutsawhanasynda saklanýar. Waka 5 martda bolup geçdi. Häkimetler saklananlary bekanun renkli metal sewdasyna aýplaýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä serhetde saklanan raýatlar Könürgençiň Türkmenözbek serhet gümrük geçirgesinden geçip soňu bilen Özbegistanyň Hojuýyl şäheriniň üstü bilen Gazagystana geçmegi maksat edinip ýola çykýarlar. Olaryň ýük ulaglaryny ýükläp ýanlary bilen alyp barýan haritlarynyň ählisi deklarasiýa edilen, ýagny gümrük jarnamasyna görkezlen haritlar diýip habar çaýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenmaşy etrafynda ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty 6 etniki Gazak we 2 türkmen Gazagystana göni wiza alyp bilmän soň Özbegistanyň üstü bilen Gazagystana aşmakçy bolýar. Habarçynyň maglumatyna görä saklanan raýatlar deklarasiýa edilen haritlaryny hususy ýük ulaglary bilen Gazagystana äkidip, barter görnüşinde olar Gazagystana ýymy tönümlerini we beýleki haritlara çalyşyp soňra Türkmenistana dolanmak isleýär. Olaryň ýükleriniň arasynda misden ýasalan tabaklar, jamlar, tüňçeler we şoňa meňzeşler, şeýle-de alümiňden ýasalan gap-gaşlar, 40 litrlik gazanlar, 20 litrlik alümiňden ýasalan kanistrlar, suw gaplary bar ekeni. Haritlar deklarasiýada görkezlenne bolsa olaryň serhetden geçmegine ruhsat berilmeýär diýip habar çaýdýar. Ulag ýeleri, sürüjüler hemde deklarasiýany ýazan adamlar häzirki wagtda 8 gün bäri Könürgençiň polisiýa bölüminiň wagtlaýyn deslapky tutsawhanasynda saklanýar. Olar gymmat bahaly metallary ýurtdan gaçyk ýollar arkaly çykarmakda aýplanýar. Gazagistan bilen serhet ýakada ýaşaýan Türkmenistanlylar gysga möhlet üçin türkmen Gazak serhet geçergelerinden geçip bilýärler. Ýöne ýük ulagdy sewda maksatly serhetden Gazagystana geçmek isleýänlere ruhsat berilmeýär häzir diýip habar çaýdýar. Ol serhetde saklanan raýatlaryň alyp barýan renkli metallardan öndürilen gap-gaşlarynyň ulanlan haritlardygyny utaýar. Şeýle-de ýükleriň arasyna at eýerleri, içirgileri, at keçeleri galy bersede, her ulagda ýüze golay gyş gawyny bar ekenini habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Serhet geçirgesinde saklanan raýatlar wagtda türkmen metbuatyna nähildir bir habar berilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy saklanan raýatlaryň Türkmenmaşy etrafynda ýaşaýan dogan garyndaşlary bilen 13 martda habarlaşyp, henizem olaryň deslapky tutsawhanada saklanýanlyklaryny habar berdi. Türkmenistan bilen Gazagystanyň serhetiniň uzunlygy 413 kilometr deňdir. Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhetiniň uzunlygy 1793 kilometr deň bolup, bu ýurdun iň uzun serhedidir. 12 martda Infashos.ru saýtynyň ýazmagyna görä Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky döwlet araçaklarını kesgitlemek meseleleri boýunça döredilen Türkmenözbek hökümet ara topory golaydy. Türkmenawa şäherine duşuşuk geçirip döwlet serhetlerini kesgitlemek meselelerini ara alyp maslahatlaşdy.